Bu dabarda Türkmenistan'ın halk maslahatynyň diwannyň iş dolunurjysy Gurbanuly Berdimuhammedow adynaqy howanarlyga mätäç çağılary himayet bermek boýunça Haýar Sakabat ganasynyň ýerini ýetirjä direktory Bazarow çykyş edip, ol gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarmyzyň adyndan ähli çağılary täze bilen gutlady we olary okuwlaryny üstünlikleri arzu etdi. Häzirki döwürde Bagtyar çağılyň bekan hökmüne ikrar edilen ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesliň hemme taraplaýyn bilimli terbiýeli bolup ýetişmekleri, durly hünärden başalyp çykmaklary ugruna döwlet derejesine alyp edilýär. Belent ruhy wesinin aýdym säze çykyşlary bilen utgaşykly dowam eden dabara ýurdumyzda çağılaryň säzeşikli ösüşini, olaryň Bagtyar durmuşyň köderini görüp ýaşamany gönükdirilen işleriň netijesi hökmünde kabul edildi. Çağılaryň täze ýyl bayramçylygynyň baş gahrmandary bolan Aýaz Babadyr Garpamyk bilen bilelikdäki şadlykly çykyşlary, joşguny tansary bu ýerde guralan bayramçylyk çäresiniň dabarasyny we ähmiýetini belinde götürdi. Çağılary gollamak we höweslendirmek, olary nurany geljeği nazarlaýan ýagşy işleri urukdurmak häzirki döwrüň böhüm wezipeleriniň hataryny kesgitlendi. Ýurdumyzda betaraplyk bayramçylygy uly dabarlara ýaty gaçy wakalary beslendi. Şu günler bolsa täze ýyly münasip derejede garşylamaga esasy ugry edilýän we taryhy ähmiýeti bolan pursatlar dowam edýär. Şuna çağılaryň okyplaryny açyk görkezmek, olary täze olary höweslendirmek meselelerini döwlet derejesinde möhüm üns berilýär. Bu bolsa çağılaryň şadlyklaryny şadlyk goşup, olary täze ýeňişlere ruhlandyrýar. Maslahat görüşünde täze ýyl bayramçylygynyň hormatyna geçirilen beden köpçülikleýin çäreler, oňa gatnaşçylarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy.